Salam dostlar, Blender sapaklarımızın 9-njusy bilen dowam edýäs. Blender sapagymyzyň 9-njusynda inni öz şu wagta çyle öwrenen zatlarymyzy berkitmek üçin edit moddaky extrude kuraly bilen tanışarys. Extrude kuraly nädi? Inni biz häzirki wagta çyle şu kubymyzyň daşynda näle hereket etmeli, özüni nädip saýlamaly, öz düzümini nälik vertexler va edge'ler va ya bolmasa face'ler va dany şu wagta çeli tanak geçdik. Inni bolsa şu modelleme geçýäs. Onda näme? Object moddan edit moda geçýäs. Inni edit moda geçenimizden soňra inni biziň birinji guralymız şu taýda extrude. Extrude bolan näli? Extrude uzaltmak, çıkarmak manylaryna da gelýär. Face'e saýlaýas. Ve inni şol gotymyzyň üstüne subdivide edýäs. Subdivide. Bir näçe edek ine subdivide edemizden soň şu görnüşe geldi. Inni gotymyzy G harpyna basyp ýokary çykarýas. Gezeli. Ve ine biziň extrude kuralymyz üstüne basyp saklaýas we extrude region diýäs. Inni face'lerden birini saýlaýas. Şu face saýladyk meselem, şu face ýokary äkidi bilýäs. Ine yani uzalttık. Yine bas saklap yine de belki de bilýäs. Yine bas saklap yine de belki de bilýäs. Ýöne ünseren bolsaňyz her ýerde basyp aýranmazdan soň face'laryň arasy bölünýär. Şoň üçin egerde biz arasyny bölmän extrude etjek bolsak, bir gedek face'i taýlap ýokary extrude edenimizden soňra üstünden elimizi aýramdyk. Şol ýagdaýda bitin bolýar. Biz bunu extrude islenlik tarafa da edip biliriz. Mesela extrude ettik. Extrude ettik. Extrude ettik. Inni bizim şu saýlan extrude edenimizden soňky ýüzündäki her bir saýlan ýagny face'larymyz bize ýene de täzeden extrude etmäni bize face töredýär. Ene. Bärden alyp muny extrude edip bilýär, ýa bolmasa bärden alyp muny extrude edip bilýär. Inni extrude kuralymyzyň öz manysy şeýle. Ondan ikinci extrude manifold. Extrude manifold'un tapagyny görkezmek üçin men size başda ýöne koý extrude'un görkezeýin. Indi men şu wagt şu face'i extrude etdim. Extrude edemden soňra men şunu aşağı ýygyna äkitjek bolsam, inseren bolsaňyz şu 4 kapdanlaky edge'leri ýokarda galýar. Indi şu edge'leri ýokarda galmaz ýaly biz näle hareket edýäs? Meselem biz extrude edýäs. Extrude'dan extrude manifold saýlaýas. Extrude manifoldda biz şunu aşağı etsek, görüşüňiz ýaly gapdalnaky edge'ler hiç ilek ýagdaýda galmady. Ýa bolmasa ene görüşüňiz ýaly. Ýa bolmasa bärden islenlik birini alyp bilýäs. Ene ýa-da ýygyna äkidi bilýäs. Inseren olsanız öz içinde galdy. Ya olmasa ene bu face'den birini alyas. Ýygyna etekler bilýäs. Ya da bärden. Ene görüşüňiz ýaly. Inniki extrude along normal. Extrude along normal bolanda extrude edenne öz face'in normallaryna görä. Extrude edenne öz face'in normallaryna görä edýär. Ol näli? Meselem biz şu iki face'i bile saýladyk. Biz şunu extrude etsek her face'in ýüzü öz tarabyna görä. Öz tarabyna görä extrude bolýar. Bunu ýygyna getirdik. Inni extrude individual bolanda face'leri öz individualna, hersini öz başlyk tarapy extrude etdirýär. Ol näli? Ene. Her face öz bakyp duran tarabyna görä extrude bolýar. Ýa-da ene bärde. Ikisini saýladyk. Extrude etsek her face öz bakýan uğruna tarap extrude bolýar. Inniki extrude görnüşimiz bolsa 5-njisi extrude to cursor. Ýagny şu saýlan face'imizi meselem
Şu ýagdaýda seresek, biz myşgamyzyň knopkasynyň niresine bassak, şol extrude şol tarafa edýär. Meselem näýeli? Ene şeýle. Ýagny biz extrude öz isleýän yerimize çelli getirip bilýär. Ýagny spin görnüşdi. Şeýle görnüşdi, öz getirecek yerime çelli getirdim. Inni Shift A'dan täze küp çağırýar. Şeýle geldik. Inni biz meselem extrude edenimizden sonra aşağımda täze menü çykýar. Şol menüden biz şu extrude barada bir näçe funksiýalar girdi bilýäs. Meselem şonuň yerleşýän ýerini ötküdi bilýäs. Daga çepe X, Z, bu zatları size onun görkezip geçtim. Ve şu eden extrudumda değişli şu tayda funksiyalar çıkýar. Şolun hemmesini bir gerek extrude edemizden soň täzeden ütködi bilýär. Inni extrude etmegiň başgaça ýoly. Meselem biz şu ýerden extrude saýlamadyk. Ýöne extrude etmek istesek harpa basyp extrude edebilýär. Harpa basyp extrude edebilýär. Ene dostlar, şuňky sapamyzda extrude guralyny size düşündirmek istedim. Sapak düşünipli bolanlar diýip umyt edýän. Halan bolsaňyz kanalymyza agda bolun, like basmagy ýatdan çykarmagy sag bolun. Indik sapaklarda görüşýänçek.